Salam, hormatly yurttaşlar. Bugünkü gysgaçyk söhbetdeşligimizde ýene-de Türkiýe Respublikasyny mundan 6 gün ýüz beren tebiği bedbaatçylyk we helakçylyk bilen baglanyşykly boljak. Şoň üçin men size soňky dünkü gelen habarlary ýetirenip ekrana çykyp durşum. Yer titremesinin 6-njy güni jemi 24.665 adam şuna yer titreme helakçylygyna wepat bolupdyr. Ýene-de 80.278 adam şol halas edilenleriň sany. Bu habarlary AFAD habar beripdir. Bizde bir topar soraw ýüze çykýardy. Haýsy döwletden näme kömek geldi, şoň üçin Türkmenistan näçe kömek etdi. Soňky günler görüp durna adamlarda şu soraw ýüze çykyp dur, gyzyklanma döredi. Şoň üçin men elimde gelen şu sanaw bar, şonu size okap bereň. Birem hemme döwletden kedär şu sanawyň içinde men bilýän ýeme ýok. Meselem Pakistan döwleti ýok, şol sana Pakistan ýok. Näçe adam gelip dur, ýöne şolan kömek edýäni men bilýän. Endi elimizdäki şol sana boýunça Azerbaýjanyň 725 halas edici Türkiýe gelipdir. Halas edici bolan ýörüýte olar öwrediler, şu halas etmeli, şolar ýaly adatdan daşary ýagdaýdyr. Şol halas edicileriň 725-i Azerbaýjanyň gelen tehnikalary ýanyna soň adam aktarýan itlerim bar. Aradan dolu öpçün edilen topar diýip aýdaýly. Ýa bölüm. Gelip Türkiýede şolar ýaly halas işlerini edip ber. Soňra Kazakstanyň 60 adam, Kırgızstanyň 63 adam, Wengriýadan 150 adam, 156 adam, Özbekistanyň 100 adam, Täjikistanyň 51 adam, Ukraina, uruş edip duran Ukrainadan 87 adam geldi, halas etiş topar. Mongoliýadan 35 adam, Ermenistanyň 57 adam, Iranyň 80 adam, Gürjistanyň ýa-da Gruziýadan 100 adam, Orsiýetden 150 adam halas etiş topar gelip Türkiýede şumar kömek edip berýär. Türkmenistan näçe adam uğradypdyr diýen soraw bardy. Resmi maglumata göre Türkmenistanyň jemi 10 adam gelipdir watandaşlar. Ol 10 adam näme edip biljek gelen? Bu näme edip berýär? Han bular bardy maglumat. Näme üçin görkezden akbar? Näme iş bilen mesul bolýar 10 adam? Niran arasynda nira ýetdi. Mene hayran şolaryň şu zatlar näme üçin uğradanydy. Ya sana üçin goý gitsin, näme bolsa şo bolsun dip Türkmenistan hökümetiniň başdan sowmalyk hereketi bolup görünýärdi. Men şuna şeýle. Şu taýda olaryň bir samolyot ýüki uratdyk, ýa ýene bir toparda gol çekdik diýip ýanky Lellimiň ogly Serdaryň gol çekken permany barada gurrun edilýär. Ol diňe uğratmaly diýip karar kabul edildi. Ol ýük haçan geljek? Haçan boljak, nira paýlanjak, näçe geljek ol belli däl. Adamlar eýýam ejir çekip otyrar. Habar berilişine göre şol ýanky ýer titreme zonasyndan şo bolan ýerden, şo töwerekden jemi eýýam 102.388 adam şol ýerden göçürilip başga vilayetlara göçürildi. Demek olary öý bilen öwdar bilen üpçün etmeli, iýmiti ýaşaýyş hem da içine gelýärdi. Türkmenistan näme kömek etdi? Hani? Ýöne şo Türkmenistanyň resmi hökümetiniň ýa döwletiniň etmedik kömegini Türkiýede migrant bolup işläp ýaşap beren watandaşlarymyz, student ýaşlarymyz el kömegini, dil kömegini, pul kömegini edip otyrlar. Yüzlerce, müňlerçe adam. Dürli ýerde. Atlaryny aýtman, ýüzlerini görkezmän, öz etmeli işlerini edip otyrlar. Şeýle. Şonuň üçin bärde hökümetiň etmeli işini biziň öz halkymyz edip otyr.
berekella Tanrı arkasın hemmesinin toyuna gaysın sebäp bizim Türkmen halkymyz ata-baba söýledi. Goňşa koramyz bardy. Birek kömegi gelmedi. Ýowar diýilen söz bardy. Ol ýatdan çykdy diýär şuň kıyaslan neselin adyndan ýadyndan. Sebäp biriniň obada öýü otlansa ýa helakçylyk bolsa bütün oba bolup gelip ýowar edip şoňa täzeden öýdü keldip bererdiler. Her kişi öz gatynjyny kömegini goşup. Ene şu ýowara gatnaşarlaryň birem men çağılygymdan bilýän şu zatlary. Şoň üçin Türkmeniň kanynyna bar diýjek bolýan. Şular ýaly birek raýdaşlyk bolmak, kömek etmek gowy. Şoň üçin gen görürlükler halkymyzyň şular ýaly ýagdaýda özleriniň agyr ýagdaýyna, işçiligine şonda da gidip bana kömek edip durýar ýaşaýan döwletiniňki halka. Sağ bolsunlar Tanrı halkasyny ýene bir gerek. Inni gönü şol ýer titremede Türkmenistanlyň öz meselesine geçdik. Şu taýda inni iki adamyň ady berildi, ýitirim bolundy. Olaň biri Atamurat Kalymbekov. Eger men dogry okuyan bolsam ady Atamurat, familiýasy Kalymbekov. İşçi migrant, işlemä gelen Türkiýe. 1979-njy ýylda dogulan. İkinci bir ýigidimiz Maksat Pirguliýew. 1994-njy ýylda dogulan. Oşo gahrman taraşda ýitirim bolan ýigit. Ene kim şol adamla barada bir zat bilýän bolsam, göni şolaryň dogan garynlaşyna, dosiýarlaryny telefonlap ýetirin sebäp ýygyna galalar elbetde ular edýän bu bir hepde boldy. Alaýyk şol ýer titremän bolan gönünden hasar bolsa. Demek ýene de şu azy habaryň içinde diýenen bir hoş habar bar. Ýurtdaşlar olam ady Äşegül ya bizim ýyllaşymyz 45-46 ýaşlaryň aralygyny nakyzyna halas edipdirler diýin. Ýagdaý agyr, ýöne bir aýdyp betsen adym Äşegül özümem türkmen diýipdir da. Indi şo bilenem akdylykdyr keselhana. Kim şu gelini ya watandaşymy tanıyan, bilýän bar bolsa elbetde bardyr bilýändirlerim. Ýygyna galan dogan garyndaşlaryna hökmen habar berin. Diýri agyr ýagdaý agyr, ýöne şonu keselhanada şumal bejergaldy. Goý habarlaşdyrlar, tapdylar, aktardylar. Ne şular ýaly maglumat eder şol emeden ýurdun içinde, ýa-ni Türkiýanyň içinde işläp beren uramalardan alyndy. Şonu size ýetireýin diýdim. Enne düýün men bir rolik goýdum, mene bir bizim ýurtdaşymyz Genan maşgala, ýaş maşgala ödüm ene şular ýaly ullakan haýr sahawatly işin başyny başlapdyr. Kömek ýygnap ene halkyň öňüne hasawat berip dur. Şunça pul geldi, şunça ýygnaldy, şunça zat satyn alyndy, şunça da pul galandan ene şol ýer titreme bolan ýerde adamlara 25 liradan nahar paýlanjak, başga maňa pul uratmaň diýipdir. Oň sebäbi başga zatda ol pikir etmäň, ol denan şu işi dowam etdiresi gelenok. Ýok, beýle däl, watandaşlar. Türkiýanyň kanunlary boýunça şular ýaly pully mesele gezek gelene Türkiýanyň öz ýanky kanunlary boýunça öz milleti ýa öz döwleti ýa öz guramalary alyp barmaly. Daşyndan gelen adamlar bu zatlar etmäge haky ýok. Bunu biz 20-nji ýylda gördük, geçdik, ýoksam ýadyňyzda bolsa şol wepat bolan oglallary ýa emede kabitde işsiz galan ýanky ýaşlarymyza okuwsuz galanlary kömek diýip paýok paýlanardy. Şo pullary mezburi haly men şahsy hasabyma uğratdylar adam. Olam Şweýçede de şoň ýaly, şular ýaly emen haýr sahawat işini gönü mesullanjak bolsaň, sana ruhsat bolmaly. Şonu bilmeli. Onuň hökümet alyp barmaly. Döwletiň iş edaralary ýa döwlete salgyk töleýän edaralar şonu iýdarlanar ýaly. Sana näçe pul geldi, näçe kömek geldi, şolar sen nira harçlady. Hökmen hasawat bolmaly. Ondan şonu men şo taýda düşünürip aýtdym. Ine gelen pullar ine uğradylan ýer aňyrda alan adamlaryň ady bilen. Görseler hakykatdan uly summada dünkü ýanky ýurtdaş gyzymyzyň aýdýan summalaryny onun mirsem ýok ýöne şonu onda da bizim döwletimizde $10 geçen zady sen hökmen jogap beremän.
Häzirki etip oturan şol Ukraina halkyna edýän humanitar kömegimizden hemmejigi dokumentli. Alan zadyna şerli kwitansiýasy bar. Şol alan zatlaryny alyp giden ýüküni aňyrda Ukrainada kim aldy? Şolaň elinde bolmaly, şolaň egninde bolmaly, şolaň aýagynda bolmaly. Şo suratda bilen berkitmeli. Şo zatlaryň hemmesi dur ine şol ýygnalyp haçan eger salgyt edaralarymy, hökümetmi, barlykçylarym gelse öňüne goýaýmal ähli dokumentlary, kagyzlary, atlary bilen kim näçe kömek etdi. Şoň üçin şol dünkü ýurtdaş gyýdymyzyň eden şol kömegini hemde görkezden sanawyny men ikellep gorlayan hasan şol barlykçylar gelip şolaň işini tarkylasa ine dokument, ine gelen adymy, ine de alynan harit. Bolly oturdy. Şoň üçin ol dowam edip bilenak ol işde aýtdy. Şol hasapçy iş edarasynyň hasapçysy. Ol şahsy hasapçy dedar. Onuň işe gelýän pul bilen halkdan gelýän pul garşanlar soň ýanky salgyt organlaryny soragdyr ýa haýsy ýerden gelen pul, näme üçin gelen pul, ýa kimden gelen pul. Şo sebäpli men pikir edýän ol şol işi haýyr sahawat işini dowam etdirip bilmedi. Ýöne eden işi gaty uly ähmiýeti gaty uly ene her bir türkmanyň kalbyna ene şolar ýaly ýanky duýgudaşlyk duýgusy bar o ene insan perwerlik ene kömek edip otylar. Sag bolsun, Taňry ýalkasyn ene men aýtdym-a bizde biziň halkymyzda baýdak ýaly gelin gyýlar kändirdi köwü. Ene sag bolsun toýuna gaýsyn o. Ene şonay daýyn edim gysgaça şuun siz bilen kan mesele boýunça kan görüňdeşlik edip oturmaly, ýöne dowamy geler, hökman aýdar günnelik bolup duran zatlary ahyr soňy ine halas edişi işler gutarandan soň o Türkiýanyň öz içinde de derňe işler alınıp baryljakdyr. Näme üçin orlanjaýly birden beýdip ýykyldy? Näme sebäp bilen beýle boldy? Dürli pikirler bar, dürli teoriýalar bar. Bir diýe tabiat helakçylyk beýle kwirler aýdýar, ýok, muny ýörüte bir döwletler gurnan bolmaly, ýer titremäni. Gara dürli hipotezalar bar. Oňam netijesini soňra entek bir ýas matam güller sowursun, soňra ýuwaş-ýuwaşdan dowam etdir. Ene şonay daýyn edim watandaşlar, onna bolýar şugurlukça hemmäňiziň öýüňizde saglyk, sag oturum, indiki gepleşiklere çellik.